Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men bu gün size e, düýnki aýdyşym ýaly Nawalny barada gürrüň bermekçi. Aslynda Nawalny diýilýän adam Rossiýa, rossiýski e, oppozisioner, Putiniň garşysyna, Putiniň režimine garşy göreşen, korrupsiýa garşy göreşen adam. E, buny birnäçe ýyl öň Putiniň buýrugy boýunça spesslujbalar zäherlediler. Nowiçok diýen aw bilen zäherlediler. Ondan soň Germaniýa gitdi. Germaniýada bejerdip geldi yzyna. Gelen badyna-da aeroportda eline naruçnik geýdirip türmä basdylar. Ýyl kesdiler, soň sud boldy, ýyl kesdiler. Ondan ol kesilen ýylynyň üstüne ýene-de her sapar sud bolanda ýene mündürdiler. Her saparynda-da 5 ýyl, 10 ýyl mündürip, şeýdip 30 ýyla eltdiler. Indi iň soňky saparam ony e, Waldaý diýen tarapa, ýaňky e, Nenetsk okrugyna şo tarapa äkitdiler, türmä. Ondan şo ýerde-de e, iň bir çydap bolmajak türmeleň agyr bir uslowiýasy agyr bolan bir türmeleň biri, o taýdan diri çykanok diýýärler, aýtmyşlaryna görä. Biziň owadan depämiz ýaly bolmaly-la. Indi gepiň gysgasy Putin bul adamyny diri goýbermeli däl. Eýtmeli beýtmeli diri goýbermeli däl sebäbi sopernigi onuň garşydaşy gaty güýçli hasap edýär. Ony gorkmasa öldürmezdi. Dogry dälmi? Adam gorkmasa ony degmezdi, öldürmezdi. Pigine-de almazdy. Näme etse şony etsin diýip. Emma ony güýçli görensoň türmä basdyrdy, ondan ýyl kesdi, üstüne üstüne şeýdip prikaz, Putiniň prikazy bolmasa, şonuň buýrugy bolmasa o zatlar edilmeýär. Ol bir ol tussag edilende federalny derejede bir iş görülýär-de oňa. Şol adamy gorkunç adam hasap edilýär. Sebäbi Nawalny nemedende tutulanda, tutuldy diýlende aeroportdan gelip eline naruşnik edip tutulanda näçe müňläp, müňläp, millionlap adam köçelere çykdy. Bulam Putiniň gözüni gorkuzdy. E, şondan soňam ony diri goýbermeli däl diýen netijä geldi. Indi neme diýilýär-de, ölene öleni, gözüni garga çokany diýýär-de. Indi buny ölensoňam jesedinem bilen berenoklar. Ejesi düýn çykyş edipdir. Hmm, düýn däl, bir gün bolandyr çykyş edenine. Jesedini berenoklar, Putine ýüzlenýär. Oglumyň jesedini ber jaýlamaga diýýär. Jaýlamaga bir rugsat ber diýýär. Indi bu nemäň ruporlary näme diýýär? Orsýetiň ýaňky Putiniň režiminiň ruporlary bar, ýaňky korrespondentleri, žurnalistleri, ine bu Solowýow diýýär, Simonýan diýýär, ine bular näme diýýär? Solowýow aýdýar, aý näme diýýär, ejesine de agram edip diýýär, onuň ýakyp diýýär, külüni berseň diýýär, prah diýilýär-de orus dilinde. Onu diýýär, ýakyp diýýär, külüni berseň aňsat düşmezmi diýýär, göterip ýörenden diýýär. Serediň diýýän zadyna. Men aýdýan, ol ene eline ogluny ogluny alansoň arkasyna göterip äkitmelem bolsa äkider, agyr bolup ol seň aladaň däl-ä ol. Saňa zar ýetenok-a oň agyr agram edip näme etjekmiş äkidip diýýä-de. Bu ýakyp diýýä külüni berse bolar diýip. Külüni berse-de bolar diýýä. Seret şolar ýaly äsgermezçilik edip gürleýä-de. Ine ruporlaryň diýýän zady. Onuň beýleki ruporlar näme diýýä? Bu Nawalnyň diýýä, ölümi diýýä, şu prezidentlik e, saýlawlardan öňürti edildi diýýä. Bu ýöriteläp edildi diýýä. Ýaňky Günbataryň, Amerikaň, o Germaniýaň bularyň elleri bar diýýä. Ýaňky indi bulaň aýt, olaň ruporlaň aýtmaşyn, aýtmyşyna görä. Buny e, Zelenski, ondan Şolts bar, ondan e, Sunak bar, ýaňky Baýden bar, Stoltenberg bar. Ine bular bular diýä 5 sany bolup 5 adama gerekdi diýä bu ölümi diýä. Şolar öldürdi diýä-de. Şo manyda aýtýar. Şolar 5 adam şolar öldürdi. Şolara gerekdi diýä şoň ölümi sebäbi diýä. Eýtmeli beýtmeli Putiniň e, ýaňky saýlawlary bar, prezidentlik saýlawlary. Şondan öňürti bir işleri bulaşdyryp. Hawa, halkyň aňyny bulamaly. Hawa. Şo päsgel bermeli diýen manyda aýdýar. Şol 5 adam diýýär. Hawa, şolaň eli bar diýýär. Nawalnyň ölüminde diýýär. Görýäňizmi? Indi 5 adam dil düwşüpdir. Indi biz indi özümizçe häzir analiz edeliň. 5 adam ýaňky dil düwşüpdir. Ýaňky Waldaý diýen ýere gidipdir. Ol o taýda bir giden ahranalary zatlary sessizje, üýnsüzje öldüripdir, geçipdir olardan. Itler bar diýýär ol Nawalnyň aýtmyşyna görä, o taýyny goraýan uly-uly tüýlek-tüýlek owçarkalar bar diýýär-de. Bularam sessizje, üýnsüzje üýrdürmän, zat etmän, hemme itlerem ýaňky bir zatlar edip öldüripdirler, aýrypdyrlar, aýdaly. Hawa, şeýdip Nawalnyny baryp öldüripdirler türmäň içinde. O nähili beýle bolýar? Ne şol Putiniň ertek aýdyp berşi ýaly ol näme diýýär? Seň mugallymyň nähili bolsa okuwçam şoň edenini gaýtalaýar-da. Putinem näme diýse, ol Karlsona beren ertekileri bar, gürrüň beren ertekileri. Edil şolar ýaly ruporlaram bulaň rež nemeleri, režissýor diýjek bolýan, o žurnalistleriniň hem aýdyp berýän zatlary edil Putiniňki ýaly. Ol ýalan sözlese bizem näme bize ýalan sözlemek bolanok bu diýen ýaly aýdýan zatlaryny şolar ýaly Nawalnyň ölüminde diýe şu 5 adamyň eli bar diýe. Ýana şeýleräk Watandaşlar ine gysgaçaragam bolsa size şu zatlary aýdyp bereýin diýdim. Nawalnynyň jesedini henizem berenoklar, henizem tapylanok. Diýmek näme diýmek bu? Diýmek edil Türkmenistandaky bolup bolýan zatlar bar. Ine biziň watandaşymyz e, Allamyratmy? E, Hudaýýara, Hudaýýarowmy? Hudaý e, familiýasy ýadyma düşenok. Edil şonuň el öldürişi ýaly, şonuň gynalyp gynalyp öldürilişi ýaly Nawalnyny hem şeýdip öldürendirler. Indi jesedini bermäge-de gorkýarlar. Sebäbi uly skandal bolar diýip, uly goh dünýä ýaýrar diýip, sebäbi onuň endamynda gök bardyr. Her hili zatlar edip öldürendirler. Olam näme, adam ölensoň göklerem aýrylmaýar-da. Öz-özi ýitip gidýän zat däl-de. Şolar ýaly ýagdaý şolar ýaly indi özlerinden gorkusy bar diýmek berip bilenoklar dämi jesedi znaçit gorkýarlar. Şeýleräk şu zatlardan ybaratdy aýtjak zatlam watandaşlar bolýa. Sag boluň ýene-de görüşeris.